Gepleýär Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Şun 2016-njy ýylyň 26-njy dekabry hepdäniň duşanbe güne habarlar günneligi gepleşigimize başlaýar. Programmamyzyň esasy bölügine geçmezden ozal günüň täzelikleri bilen tanışyp bolan. Olar bilen sizi men Sahra tanışdyrýan. Russiya 25-nji dekabrda Siriýa uçýan mahaly Gara deňde ýykylan Rus harby uçuryna ölen 92 adamyň hatyrasyna ýas tutýan mahaly halas ediş gullugyň müňlerçe işäri agdalýan deňizde jesetleri gözleýär. 26-njy dekabrda ýerden uçuryň bortundaky ýolagçylaryň diňe 11 sansynyň jesediniň tapylandygy ma'lum edildi. Şol bir wagtda halas ediş gullugyň 3500 çemeti işäri jesetleri we uçuryň galyndylaryny şol sanda uçur kabinasyndaky maglumatlary özünde saklayan gara gutyny gözlemek işlerini dowam etdirýärler. Gara deňdiniň kenaryndaky gözleg territoriýasy 10,15 kvadrat kilometre çenli giňeldildi we jesetleriň 10 sanaty şeýlede jesetleriň 86 bölegi anyklaşdyrylmak üçin Moskwa getirildi diýip Russiýanyň Gorunmak ministrliginiň medpuat wekili general-mayor Igor Konashenkow aýtdy. Russiýanyň Tu-154 kysymly uçary Gara deňde ýykylanda onuň bortunda tanymal Aleksandrov ansamblnyň 68 agzasy we işäri şol sanda ansamblnyň başlygy Valeri Halilov bardy. Ýolagçylaryň arasynda aman galan ýok. Türkiýanyň armiýasy Islam döwleti atly toparyň jeňçilerini Siriýanyň Albab şäherçesinde parahat ilatdan adynyň 30 adamy öldürmekde aýplady. Ankara we onuň pitneçi ýaranlary gürrüň edilen şäherçäni indi bir näçe hepde bäri ele geçirmäsi inanşýarlar. Parahat ýaşaýjylar Siriýanyň Türkiýe bilen serhediniň golaýynda ýerleşýän şäherçeden gaçmasy inanşan mahaly minalar we öýde ýasalan bombalar esasyny öldürildiler diýip 25-nji dekabrda döwlet teýçiligindäki Anadolu habar agentligi aýtdy. Ýefrat galkany operasiýasynyň çäginde Türkiýanyň harbylary tarapyndan goldanýan Siriýaly pitneçiler Islam döwleti atly toparyň kontrolündaky ýerleri ele salmasy inanşýarlar. Türkiýe Ýefrat galkany atly operasiýany mundan 4 aý ozal başladypdy. 24-nji awgustda Ankara Türkiýe tarapyndan goldanýan Siriýaly opozisiýon güýçleri gollaw bermek we serhet territoriýalaryny Islam döwleti jeňçilerinden arasalmak maksady bilen öz gowrýar güýçlerini uğradypdy. Ýefrat galkany atly operasiýanyň çäginde şuňa çenli 36 sany türk eskeri helak boldy. İran Birleşen Ştatlaryň Boeing firmasyndan alınjak 80 sany täze uçar üçin elan edilen nyrhyň diňe ýarsyny tölejakdygyny aýtdy. İranyň resmi IRNA habar agentliginiň ýurdun transport ministriniň ornwasary Askar Fahriyer Kaşana salgylanyp berýän maglumatyna görä, Tehran satyn alyş variantlarynyň azaldylmagy sebäpli 16,6 milliard Amerikan dollaryna barabar bolan ulalaşygyň diňe ýarym bahasyny tölär. Boeing kompaniýasy Iran Air bilen ulalaşygyň 16,6 milliard Amerikan dollaryna barabardygyny ma'lum etdi. Emma buýurmanyň görnüşini we bar bolan mümkinçilikleri nazara alınmazda 80 sany Boeing uçarynyň bahasy ma'lum edilen nyrhdan 50% pese durýar diýilip 25-nji dekabrda Kaşana salgylanyp habar berilýär. Boeing firmasy henide çenli bu barada kommentari bilen çykyş etmedi. 11-nji dekabrda Iranyň Milli Howa ýollary kompaniýasy Boeing kompaniýasyndan 737S kysymly 50 777S kysymly 30 uçary satyn almak barada ulalaşyga gol goýupdy. Britaniýanyň estrada aýdymçysy George Michael Angliýanyň Oxfordshire sewitindäki öýünde 53 ýaşyna aradan çykdy diýip onuň publisisti Cindy Berger aýdýar. BBC korporasiýasynyň Berger'e salgylanyp berýän maglumatyna görä 25-nji dekabrda Michael öz öýünde asuda aradan çykypdyr. Berger aýdymçy aradan çykmadan ozal näse dälli diýdi. Michael'yň menejeri ýagny iş dolandyrjysy Michael Lipmanyň aýtmagyna görä aýdymçynyň ölümine ýürek näsadlyk sebäp boldy. Polisiýa Michael'ın ölüminiň aňyrsynda şüpheli ýagdaýlaryň ýokdugyny aýtdy. Tutuş dünýäde Britan estrada aýdymçysynyň albomynyň jemi 100 milliondan gowrak nusxasy satylypdy. Şeýlede 2008-nji ýylda Billboard jurnaly aýdymçyny özüniň ähli zamanlaryň iň gowy 100 artisti atly sanawynda 40-njy ornda ýerleşdiripdi. 1981-86-njy ýyllarda Wham aýdymsaz toparynyň agzasy hökmünde Michael bir näçe tanymal aýdymlary döretdi. Olaryň arasynda 1984-nji ýylda köpçülige hödürlenen Last Christmas aýdym hem bar.
Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizde başlaýar. Efirde siz bilen men Sähra. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow prezidentlige kandidatyň şahadatnamasyny kabul edip ýurtdaky saýlaw meselesini kämilleşdirmäge çağırdy. Merkezi Saýlaw Komissiýasy 24-25 dekabrda prezidentlige 4 kandidaty hasaba aldy. Döwlet başçysynyň tasdiklamagyna görä türkmenler gadymy döwürlerde hem öz ýolbaşçylaryny agdybirlik bilen saýlaw esasynda jemgyýetiň arasynda deň hukuklyk we açyklyk esasynda saýlapdyrlar. Türkmen mediasy saýlawlary we salah salşyklary geçirmek baradaky merkezi toparyň şenbe güni prezident Gurbanuly Berdimuhammedow prezidentlige kandidat hökmünde belligi alandygyny habar berýär. Gelýän ýyl 2-nji 5 ýyllyk möhleti tamamlanmaly Berdimuhammedow 14 dekabrda ýurdun dolandyrjy partiýasy tarapyndan döwlet başçysynyň wezipesine ýene bir möhleti kandidat görkezildi. Konstitusiýanyň täze rejelenen görnüşine görä Türkmen prezidentliginiň bir möhleti 5 ýyl bolanlygyndan 7 ýyla uzoldurly. Berdimuhammedow özüne prezidentlige kandidatyň şahadatnamasy gowşurylandan soň söýdilen sözünde saýlaw meselesini mundan beýlek hem kämilleşdirmege nesihat berýändigini aýtdy. Ol saýlawlar hakyndaky pikirini dowam etdirip türkmen halkynyň taryhynda hemişe demokratik ýörelgelere eýerlendigini belledi we bu sözüne delil edip ýylyň güýji siýliň güýji maslahatly biçilen don gysga bolmaz. Halk aýtsa galp aýtmaz diýen nakıllary mysal getirdi. Şeýle dol türkmenler jemgyýetiň arasynda demokratik esaslary esaslanyp hanlary umuman beýleki ket hudalary arçynlary miraplary hem aýdynlyk açyçanlyk hem bätleşik esasynda saýlapdyrlar diýdi. Türkmenistanda 2017-nji ýylyň 12-nji fevralynda geçmeli saýlawlarda bätleşige çykjak 4 kandidat hasaba alyndy. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy 25 dekabrda Rysgal Paýdarlar Täjirçilik Bankynyň müdiriýetiniň başlygy Bekmurat Atalyýewiň Agrar partiýanyň kandidaty partiýanyň Mary Welayat komitetiniň başlygy Durdulyç Orazowyň hemde raýatlaryň inisiatiwa toparyndan hödürlenen kandidat Azyk Senaty boýunça döwlet birleşiginiň başlygynyň ornwasary Maksat Ananepetsowyň prezidentligi kandidatlygy hasaba alınandygyny habar berýär. Türkmen rejiminiň tanqidçilary hususan da bosunlukda döredilen Respublika Partiýasynyň başlygy Nurmuhammed Hanamowyň Berdimuhammedowy öňkü prezident Saparmurat Niýazow ýaly kanunlary özü üçin üýtgedip raýatlaryň saýlamak we saýlanmak hukuklaryny bozup ömürlük prezident bolmak niýetinde aýplaýar. Prezident Berdimuhammedow geljek ýylyň prezidentlik saýlawlarynda ilkinji gedek 3 sanly syýasy partiýanyň hödürlen kandidatlarynyň dalaşgärlik edýändigine begenýändigini aýdyp bu ýagdaýyň jemgyýetdäki açyçanlyk deň hukukluk ýagdaýyndan habar berýändigini öňe sürýär. Emma muňa garamazdan synçylar beýleki kandidatlaryň ýyl içinde tanalýan siýasatçylar däldigini, şeýle-de olaryň Türkmenistanyň häzirki şertlerde metbuatda saýlawçylar bilen duşuklarda açyk öz pikirini aýdyp, siýasy bäsleşleriniň işini tanqidlap, ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklardan çykmagyň alternativ ýollaryny teklip edip bilmejekliklerini aýdýarlar. Halkara hukuk toparlarynyň hasabatlaryny Türkmenistan esasy azatlykları hemme taraplaryň çäklendirýär. Bir partiýa hem däl, eýsem bir adam tarapyndan dolandyrylýan ýurt hökmünde tanqid edilýär. Türkmenistanda şu wagtçenli halkara guramalar tarapyndan azat we adalatly diýilip ikrar edilen ýeke saýlaw hem geçirilmedi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Aşgabatyň bir neçe ýyllap ýapyk duran uly bazarlarynyň bir neçesi ýaňy ýakynda gaýtadan açyldy. Älim goşur we paýtagt diýilip täze at takylan öňkü Sumbar we Mir bazarlary dekabryň ortalarynda işläp başlady. Aşgabatyň ýaşaýjylary öň ýyl içinde ören meşhur sowda nokatlary bolan bu agzalan bazarlarda alyjylaryň köp göze ilmeýändigini aýdýarlar. Azatlyk radiosu munyň sebäpleri bilen gyzyklanyp Aşgabatyň ýaşaýjysy Synçy Amanmurat Bugaýewden bazarlardaky ýagdaý barada gurrun bermegi sorady. Adı bilen belli bazar vardı. Umum hasapda 4 yıl senesi wagt abatlaş işleri geçirilýär diýilip ýapyk durdy. Ýani bir taraplyk günüň bir gününden açdylar, adyna da täze at takdylar, älim goşardy. Ýyl içinde Mir bazar diýilip atlandyrylýan belli bazar bardy. Beýem güni 1 ýyl 4 aýlap abatlaş işleri geçirilýär diýip ýapyk durdy. Olam edil bir taraplyk günü açyldy 10-njy dekabrda adyna da paýtagt diýip goýdular.
Şo täze açylan bazarlarda sowdanyň alınıp barylşyny ekeni. Bazarlar umuman dola barabar işleýär, ýagny bazarlaryň ortasyndaky awyk önümleri, gög önümleri satylýan tekseler, pavilyonlar bular dola işleýär. Önü dukanlaryň käbirine entek gelmändirler, boş dur. Bazarlar awatlaýyş işine goýulmazyndan ozalky ýaly şowhurly zatlar ýok, bir haritlaryň sany az, görnüşleri az, bahalar welin üýtläpdir. Bazarda harit var, ýöne geň aldyrýan ýeri agdan 2 bazarymda da sowda tas ýok diýen ýaly. Bir güniň dowamyna aýdaly ärim moşor bazaryna 200 semeti sowda edýän adam satyjy işleýän bolsa paýtagt bazaryna da şonça adam işleýär ýöne. Bazara bir günüň dowamyna gelýän adamlaryň sany welin 100den geçen ok men muny ýörüýte syny gördüm. Amanda da muňa näme sebäp bolýar? Mun başda adamlarda maliýe serişdesiniň, ýagny pulun ağırlygy, durmuşyň gitdikçe kymmatlaýarlygy, galy berse de bazarlarda sowdanyň ýene-de juda az mukdarda edilmegine sebäp bolýan ýagdaýlar birim. Ýurdun daşyndan getirýän önümleri derek, laýtada az önümlerine, senagat taritlaryna derek, ýurdun özüni önürmek, senagat taritlaryny önürmek hakynda ýürüýte döwlet siyasat alınıp barýar ýöne haýp beri alyjylaryň, iratyň, raýatlaryň islerini kanaatlandyran ony şuň kul Türkmenistanyňky paýtagtdaky bazar bolsun, vilayet merkezlerinde bazarlar bolsun. Barp gög önüm satyn alma adamlar juda ýaýdan ýalar. Sebäbi meselen pomidor alsaň diňe daşygydyr, içwelin şol awodyň hatawyna ýetişdirilenligi mesemälim ýa-ha sapsary ýoksa da appak. Amanda şol sizin agdan täze açylan bazarlaryňyzda satyjylar üçin iş şertleri nähili? Şolaryň sowda etmek üçin tölegleri, beýleki şertleri nähili? Odolkular bilen deňeşdirilenne juda uly mukdarda kärenne arenda töleg alynýar. Bir sowda tekstelerini, sowda diýerler üçin bir ýörüýte dukanlary kärennetne arendetne sowda diýerler üçin duýurlukly derejede juda kymmatlanmaklaryny aýdylýar. Şol oňdaşyndan meselem gög önümleri çekip takýan bazarda sowdagarlaryň bazar administrasiýasyndan alýan keretli üçin aýratyn töleg tölemeli edil zatlaryň kymmatlaýşy arenda tölegem öňküsünden hat ýokarlandy. Amanda şol bazarlar uzak wagtlap işlemändirdi. Muňa näme sebäp boldy? Muňa birinciden şol guruluş işlerini alyp barýan guruluş firmalary, bularyň ähli hem senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzasy bolan firmalar, ine şular çalt-çaltdan üýtgediler. Onda üýtgemegine sebäp bolan ýagdaýym şol firmalaryň ýolbaşçylarynyň düşündirmegine görä, olara eden iş üçin tölegler wagtynda tölenmänligi üçin şol firmalaryňda köp wagtlap algydar bolup gelmegine sebäp bolan ýene bir ýagdaý bazar administrasiýasy şol bazar işlemese de çalyşyp durdy. Meselem agdan 2 bazarmydan awatlaýyş işlerine başlan wagtynda olar Aşgabat şäher häkimliginiň balansyna hasabyny durýan bazarlardy. Soň awatlaýyş işleri başlandy, o bazarlary Aşgabat şäheriniň häkimliginden alyp ýurdun sowda we daşary iqtisady gatnaşyklar ministerliginiň balansyna hasabyna geçirdiler. Soňundan bazarlaryny işleme taýin bolup berende de ýene de o eýesi üýtgedine şeýdim. Birak guruluş işleri uzağa çekdi. Halk közünü goltumnak bazarın ýoklugundan ýöne bu közün bazarlar açylanyna da dowam edýär. Men ýa-da da aýtdym şol. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäs.
Lewap vilayetinde Amy derýanyň kenarynda yerleşýän etraplaryň esasanda hujummadyň ýaşaýjylarynyň suň joşmagyndan kösenýändigi habar berilýär. Käbir aýlarda derýanyň joşmagy netijesinde paýty, gowaça ýaly ekin meýdanlaryny suw basýandygy aýdylýar. Lewap vilayetinden kärinçi Owulşat daýda Amy derýanyň joşunyň öňüni almak üçin döwlet tarapyndan ýeterlik derejede çäre görülmeýändigine, şol sebäpli özleriniň hemişe diýenýaly gorkuda ýaşaýandygyny aýdýar. Owulşat daýda bu barada Türkmenistandan habarçymyz Soltan Açylywa gürrüň berdi. Amy derýanyň kenarynda ýaşaýan etraplar ýylyň şu derýanyň joşmagyndan kösenýär diýilýär. Şu derýanyň kenarlaryny berkitmek üçin etraplarda nähili iş geçirilýär. Häli geçirilýän hiç iş ýok. Şol her ýylyň joşkuny wagtda adamlar derýanyň opgyny alyp suw almasyndan ätýaslyk edýärdi hemmesi. Esasanam hoşuma etrafının käbir uçaskalarında hasan deryalar, paxta ekin meydanlarının içine körsak giren yerler var. Soňa bir semla sos berseler bir kısany. Şol deryany, Amy deryany ortadan öňki akyan hanasından aksa adamlar arkaýyny ýaşajak. Soňa bir kısan semla sos berseler, onu ýagy bilip jinetseler, hem de onun işleýişine esasy gözekçilik etseler, şonda adamlar köp minnetdar boljakda. Paxta meydanlaryny zaýalayan yerleri, ekin meydanlaryny zaýalayan yerleri köp bolýarmy? Köp bolýar. Esasy paxta gowaça ekilen yerlere reýskär. Şonu opgyn alyp has ýakyn baran yerlerde paxta meýdanyň içine kürsap giren yerler bar opgyn alyp. Şolar esasy zäk bolup hiç el paxta meýdanlaryny sugarara mümkinçilik bolanýak. Suwa ýaksaňam eýam gowaçalar gograk gitdi. Indi şu ýagdaý näçe ýyllardan beri gaýtalanýar? 1998-nji ýylda bir näçe uçaskalarymyz suw aldy. Adamlaryň jaýlary ýykyldy, weýran boldy. Diňe özlerini alyp çykdy, galan zatlar galdy suwun içinde. Şondan soň ýagdaýyny jaýdy keltmek aňsat düşen ýok adamlara. Soňam giýje ýetýän, ertir giýje doşun gelip göterke senä hil ýagdaý bolar diýip pikir etýärdi. Indi şu derýa ýylyň dowamında näçe gedek joşýar ýa-da şol ýylyň haýty pasylarynda joşýar? Esas yaz faslında may ayından başlanıyor. Joşkun iyul aylaram esas joşkunun bolýan wagty. Oňa esas şol hanany gazyp öň kuruna urupdyrsalar, ondan boljak. İki tarap çynem, iki kenar çynem. Sağ kenarı çynem, çep kenarı çynem. İyul aylary mana gaýtdy, ana gaýtdy. Su öte oturan ýerden ýokarda görnýärdi bize. Şonu ýaly. Gelen wagty bu süýle bolup gelýär. Ol ýaman çalt gelýär. Öňki şol suwalan wagty gördük onu geçine. Qışda da doňakçylyk bolsa şonu ýaly ýagdaý dörýär. Häzirem dörýär. Şol suwalaryndan korkýar adamlar. Opgyn bolsa epesler paxsyla derýanyň içine gitýär. Joşkun bolsa emsim ýykyp gidibermeli. Häzirem şeýle ýagdaý dörýär durşy. Şuňaly howply ýagdaý dörende o adamlary nobatçylyk çekýär. Kenar ýakalaryna aýlanyp şol gumly haltalar basýarlar diýe, ondan şol ýanky alaka kurumlardan suw gidip ýanky ýol açmadylar, gödökçilik edilýär diýe. Şeýle gödökçilik o wagtda edilýärmi? Edilýär. Bolýar şu ýagdaýlar. Gece gündüz erkek adamlar ýatmaýar. Nobatçylyk çekip boýun durýarlar. Derya ýa gaýdan wagtynda, deryanyň joşgyny gaýdan wagtynda suw ýetmejçiliginiň kösenýän wagty bolýarmy ýylardy? Bolýar. Ýa şol semla sos bilen öňüni gazyp, şona soslara suw gelmese şöple suw bolmaýar. Howa şol semla sos däl, oňa öňüni gazmaly da şu sugap taslan ýerine çäge tutýar. Ol işlerim edilýär. Edilende de ýene serawna suw demese gömüp durda çäge ol. Gömtürýär bir sykly işläp durmasa ansat barmýar. Şol bir wagtda Amy derýanyň joşmagyndan goňşy Owansanda ýaşaýan türkmenler hem ejir çekýärler. Amy derýanyň kenarlarynyň berkidilmeýänligi sebäpli derýanyň suw joşup her ýyl diýenýaly türkmenleriň ýaşaýan ýerlerini opurup jaýlaryny ýumurýar. Amy derýanyň Owan kenaryna ýaşaýan etnik türkmenler öz başdan geçirenler barada Azatlyk radiosynyň Owansanda habarçysyna gürrüň berdiler.
Men adım Yazgul. Yerlemden deriyaldy. Oturacağım alman. Billerde bir oturacağı bolmasa, aracağımda malkydy batyr. Billeriňe lazymyz ýok, baracağım bolmasa. Köp yerlerimizi alyp jaýmyzy mana daraq paraq alyp gitdi. Hemme zat alyp otyr. Lazymyz ýok, baracağım bolmasa, bir tuturacağım bolmasa. Hökümet billere gözleşmese, hökümetden billere tendirmek kömek göremiz ýok, hiç adam göremiz ýok. Hal gaýrany bir şäher oglary şoklarym näme adamyň işläme işlere bolunam ýok. Hemmesi bu maýda ýermen mana bolar hemmesi. Akdyklamaz hemmesi garamasan bolan gözlemesen bolan ýok. 9 jüri alıp otyr, gidip otyr der ýa bataylar hiç bent bolara jaý ýok. Ne bir kömek berdi, ne bir zat berdi, hesap berýän atçyndan meral gidip otyr oglary şok merdikar edip mena şoňa uğrunda ekere ýerim galman otyr. Daraklarym arkydy otyr. Bu anysdan hökümetten hiç sat ýok o. Eder lazymyz ýok. Ýa-da maç goýdy. Öý pýýalmady ýa-daşyndan. Aldy tamlary. Awpdyr barkydy otyr. Eni geçi kömek zatmy? Ýok, kömegem ýok, bir zat ýok. Berilmedi ýoklar, hiç kim. Allah ýok, ýerim ýok, alan ýok, bilen ýerimiz aýna galmady. Ýerimiz ýok, mülkimiz ýok, darak ýok. Amderyadan billere cipaba amderya biller alıyor. Böyle hamana belent gelip ekseriyerlermeden aldı. Biller ana şol opkun hilak ettiyor biller alıp. Özbekistan'ın kıştı sötüyor. Şol ba soğunluğun gazını basa billerin üstümüze aktarıyor. Şimdi her kimde bir adamdan 5 jürip, 6 jürip yer vardı. Şol 6 jüripli adamlardan yarım jürip yer kalalı. Bir adamların 2 jürip yer var, bekulli götürülü. Bir adamlardan bir jürip yer var, şonun hep besi kalalı. Ekarçılığı yoksa Amderya'nın nuskundan billere. Kömek zat yetişdi mi? Billere yer perhali hiçbir yerden bir gorkudan yok. Biller yerem beren yok, işlat beren yok. Şüpillerine aygır ayandasına umutimiz var hükümetten berse billere de deyip billerem hükümetin rayeti. Çölü çıkan adamlarım şüpilenen var şondan korkup yerem deriye alıp gitti. Yani bazı neperler var, şol adamların yerleri bekulli takrip olup alıp gitti. Şol adamlar yere nan tapman, çay tapman meydanlarda sepil tergardan mırpyon adamlarım köp. Şol iyi biçki yetmen, şol adamlarda bir yıl çağalar, ana şol atası enesi şonu bakıbilmen açlıktan ölün çağalarım var. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän. Rusiya 25 dekabrda Siriya uçyan mahaly Gara deňde ýykylan Rus harby uçuryna ölen 92 adamyň hatyrasyna ýas tutýan mahaly halat edişgullygyň müňlerçe işgäri agdalýan deňizde jesetleri gözleýär. 26 dekabrda ýerden uçuryň bortundaky ýolagçylaryň diňe 11 sansynyň jesediniň tapylandygy ma'lum edildi. Şol bir wagtda halat edişgullygyň 3500 çemeti işgäri jesetleri we uçuryň galyndylaryny şol sanda uçur kabinasyndaky maglumatlar özünde saklayan gara gutyny gözlemek işlerini dowam etdirýärler. Gara deňdiniň kenaryndaky gözleg territoriýasy 10,15 kvadrat kilometre çenli giňeldildi we jesetleriň 10 sansy şeýlede jesetleriň 86 bölegi anyklaşdyrylmak üçin Moskwa getirildi diýip Russiýanyň Gorunmak ministrliginiň medpuat wekili general-mayor Igor Konashenkow aýtdy. Meniň pikirimçe biz şu gün gara deňdiniň düýbünde uçuryň ýerleşýän ýerini taparys diýip 26 dekabrda Russiýanyň howa güýçleriniň komandiri Viktor Bondarev Rus habar agentliklerine aýtdy. Russiýanyň Tu-154 kysymly uçary Gara deňde ýyklanda onuň bortunda tanymal Aleksandrov ansambliniň 68 agzasy we işäri şol sanda ansamblyň başlygy Valeri Halilov bardy. Ýolagçylaryň arasynda aman galan ýok. Harby uçar ilki Moskwadan urap Soçiniň Adler sewitinde ýangyç guýmak üçin gonypdyr. 33 ýaşly bu uçar ortaýetiň Hmeymim howa bazasyna Siriýanyň Kenaryaqa şäheri Latakia barýan eken. Ol ýerde Aleksandrov ansambliniň Russiýanyň armiýasyna täze konsertini bermegine arşylýady. Russiýanyň döwlet sekretary we Gorunmak ministriniň ornmasary Nikolay Pankov 26 dekabrda Moskwada çykyş edip ansambl ýaşar we ansambl biziň ýurdumyzyň we armiýanyň simwolu bolmagy dowam eder diýdi. Pankov tanymal ansamblň agdalarynyň we işgärleriniň umumy sanynyň 285-e barabardygyny aýdyp ýetkimiz ören uly diýdi. 26 dekabrda ýerden adamlar ansamblyn köplen çykyş edýän ýeri Moskwanyň konsert zalynyň öňünde güller goýup şemleri ýakyp başladylar. Helakçylyga uçuran uçaryň bortunda başada 8 ekipaj agzasy, Rus harbylarynyň 6 agzasy, Russiýanyň telewizionyasynyn 9 jurnalisti we prezident Vladimir Putiniň maslahat beriji insan geňeşiniň agzasy we Spravedlivaya Pomosh Hayır Sahavat fondunyň ýerine ýetirji direktory Yelizaveta Petrovna Glinka bardy.
Russiýanyň döwlet eýçiligindäki birinji telekanaly NTV we Zvezda telekanallary uçurda ödünün 3 işgäriniň bolandygyny ma'lum etdiler. Uçuryň bölekleri Gara deňizden Soçi şäheriniň kenar ýakalaryndan 1,5 kilometr uzaklykda 50-den 70 metre çenli çuňlukda tapyldy. 25-nji dekabrda helakçylikden bir näçe saat soň prezident Vladimir Putin 26-njy dekabry milli ýaz güni diýip elan edipdi. Şeýle-de Putin biziň raýatlarymyzyň maşgallalaryny iň çuňur gynançlarymyzy bildirýär diýdi. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogsun Anurwan. Häkimiýet eýlerine we täsirli atlaga garşy tutuş günü watarda turan tolkun açyk serhetler, açyk söwda awadançylygyň açar diýilen düşünje esaslanýan syýasy düzgüni sonra gassynalýar. Munyň ne derejededigini soňky 10 aýyň dowamyna bolan wakalar şeýle görkezýär. Britaniýada ses berjiler syýasy we ykdysady netijeler hakda edilen çynlykay duýduruşlara garaman Brexit'i iler tutmak bilen ýurdu gepleşikler arkaly Ýewropa Birleşiginden çykarmaly edip Britan resmiýlerini kyn ýagdaýa saldy. Birleşen Ştatlarda hem ses berjiler saýlaw kampaniýasyna Meksika bilen aralykdaky serhede ulul diýwar çekmek, musulmanlara ýurda girmek gadagan etmek we möhüm erkin söwda alalyşyklaryny ýatyrmak barada berilen wadalara eýerip siýasatdan we habar milliarder Donald Trump'y prezidentlige saýlady. Ýewropa kontinentine Polşada milletçi hökümet häkimiýet başyna geldi. Italiýada Ýewropa Birleşiginiň tarapyn çalýan hökümet çökdi. Awstriýa hem Ýewropa Birleşiginiň taryhynda ilkinji gezekler Asa sagçynyň döwlet baş tutan edip saýlanmagynyň öňüni kynlyk bilen almak başardy. Bularyň bar bir syýasy hadisanyň bölegi. Analitikler bu hadisany näme diýip atlandyrjagyny bilenok. Sagçy ganatyň döremegi, populizmiň döremegi, täsirli gatlyga garşy partiýalar näme diýilse-de esas syýasy partiýalar aňtank eden bu özgörüşiň günwataryň sosial we ykdysady syýasatyny güýçli ýagdaýda täzeden şekillendirmegi mümkin. Halkyň uly böleginiň açyk serhetlerden ýa açyk söwdadan ýa-da çekilmegi näme üçin gollaýanlygy maňa entek aýdyň däl. Ýöne bir ýerde iki bölünen jemgyýet bar. Bularyň bir bölegi globalizmiň we immigrasiýa meseleleriniň öz bähwitlerini bolmaganlygyna inanýar. Şol sebäpden ses berişlikde proses bildirýär diýip Britan Üniversitetiniň Amerikan taryhy boýunça sapak berýän professor Michael Kullianen aýdýar. 2017-nji ýylda Italiýada, Fransiýada, Germaniýada we Gollandiýada geçecek saýlawlar häkimiýet başyna gatlyga garşy ýagdaý barada synaw bolup Ýewropa Birleşiginiň Brexitden öýlekde bölünme ihtimallarynyň bar ýa ýokdugyny görkezýär. Sebäbi populistik partiýalar Brüsseli öz ýurtlarynyň bähwitlerine we kimligine awanýan howp diýip garaýarlar. Biziň isleýänimiz gymmatlyklary, kimligi, medeniýeti we puly ýerine getirip milli bähwitler gaýtadan dikeltmek diýip Gollandiýanyň sagçy populist Azatlyk partiýasynyň başlygy Geert Wilders aýdýar. Dürli ideologiýalara eýerseler-de bu sypatlandyryş beýleki populistik partiýalaryň da aglawasyna häsiýetli. Täsirli gatlygy hemde düzgüne garşy partiýalar Fransiyada Marine Le Pen'iň Milli Front partiýasyny, Germaniýada Alternative für Deutschland, solçy ganatdan hem Ispaniýadaky Podemos we Gresiýadaky Syriýaly partiýalary ölçün alýar. Bu partiýalar immigrasiýa we berk tygyşytlyga garşy çykyş etselerde olaryň saýlawçylaryny aladalandyrýan iş ornlary giýirdejik. Globallaşygyň olar işsiz goýmagy, immigrasiýadan gorky, medeni ütgetme we terrorizm ýalydatlardyr. Häzir günwatar paýtagtlarynyň köpüsinde orta atylýan esas soraw bu partiýalaryň öz jemgyýetlerini nädip täzeden çekillendirmäge girişjekdigi bolup durýar. Analitiklerin aglawasynyň garaýşyna görä, häzirki wagtda aýratyn howpasyna duran Ýewropa Birleşigidir. Sebäbi geljek ýyl Italiýada, Fransiýada, Gollandiýada we Germaniýada saýlawlar geçýär. Özde Brexit'iň täsiratyny galyp berse-de bu ýurtlarda Brüssele garşy güýçli partiýalar ýa syýasy akymlar bar. Italiýada populistik partiýa bolan Başçylyk hereketini saýlawçylaryň 30% gollaýar. Häzir ýurtda ikinji orunda duran bu partiýa Italiýa Eurozonasyndan çykmalymy ýa däl diýip referendum geçirilmegini isleýär. Saýlawçylaryň 12%-iniň gollugyna eýe bolan beýleki populistik partiýa, ýagny Demir Gazyk Liga bolsa milletçi we anti-immigrant. Ol Italiýanyň Ýewropa Birleşiginden tutuşlaýyn çykmagyny talap edýär.
Gallandiýada hem ýurdun beýlek siýasy liderleri Wilderse häkimiýet başyna gelmegi mümkin. Her bir koalisiýada ýaranlyga girerden aşy ekstremist diýip garasalar da geljek martda geçek umumy saýlawlarda Azatlyk partiýasynyň teslerin aglawasyny almagyna garaşylýar. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.